80%ni çöl düzýän Türkmenistanly golfy östürmek boýunça gerekli işleri amala aşyrmaga taýýardygyny ma'lum edipdir. Resmi maglumaty görä Niklaus bu ugur boýunça öňkü gelinen ılalaşyklar dogrusyny alınıp barlayan işler barada hem hasabat beripdir. Emma Türkmen mediýasy anyk haýsy ılalaşyklar barada gurrun gidýändigini we bu ugur boýunça edildi diýilen işleriň mazmunyny aýdyňlaşdyrmaýar. Şol bir wagtda Aşgabatda gurulmagy göz öňünde tutulýan golf kortu üçin döwlet büdjetinden goýuryljak maliýe serişdileri baradaky maglumatlar elýeterli däl. Sporta uly üns berýändigini aýdýan Berdimuhammedow, Türkmenistanyň sport desgalaryny gurmak üçin uly maliýe serişdilerini goýberýär. Emma Azatlyk radiosy bilen habarlaşýan Türkmenistanlylar ýurt boýunça bina edilýän sport desgalarynyň adatça ulanylman durýandygyny aýdýarlar. Gal berse de 2017-nji ýylda Aşgabatda geçjek Aziýa oýunlary üçin milliardlarça dollar harçlanýan pursadyny Azatlyk radiosynyň redaksiýasyna Türkmenistanlylaryň aýlyklarynyň ençeme aýlap berilmeýändigi şeýlede döwlet işgärleriniň zähmet haklarynyň Aziýa oýunlarynyň çykdyjylary üçin meýletin görnüşde bir böleginiň tutulup galynýanlygy dogrusyny dowamly maglumatlar gelip goşýar. Gepleýär Azatlyk radiosy. Siz çöllük Türkmenistanyň golf korty gurulur atly maglumaty dinlediňiz. Onuň bilen sizi Hudaý berdi, hally tanışdyrdy. Azatlygy line ulgamynda goşmak 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiniz dolu gizlilikde saklanar. Telefon belgimizi ýene ýatlaýar. Goşmak 420 773 797 383. Gepleýär Azatlyk radiosy. Habarlar günlük gepleşigimizi men Sahra dowam etdirýän. Türkmenistanda 3 aýa golaý wagt dowam eden çilim gyçylygyndan soň Aşgabatyň döwlete değişli dukanlarynda temmäki önümleri gaýtadan satylyp başlandy. Bu çäre döwlet dukanlarynyň öňünde adamlaryň uly nowatlarynyň emele gelmegine sebäp boldy. 6 oktýabrda Aşgabatyň Hitrovka raýonunyň Şorst köçesiniň 2-nji jaýynda ýerleşen 20-nji nomerli dukan paýtagtda çilimi satyp çykaran ilkinji sowda nokatlarynyň biri. Bu ýerde öýlen saatlarynda satyp çykarylan çilim 2 saat golaý wagtyň dowamyna satylyp oturdy. Soňra çilim Aşgabatyň 5-nji 6-njy etrapçalarynyň arasyndaky Gülşat, Mir etrapçasynyň 3-nji we 18-nji nomerli dukanlarynda we Mahtumulu şaýolunyň uğrundaky Garagum sowda nokatyna hem satyldy. Bu dukanlarda hem çilimler iňrik garalýança satylyp oturdy. Azatlyk radiosynyň habarçylarynyň aýtmagyna görä döwlete değişli dukanlardan her bir raýat günne 2 utu çilimi satyn alyp bilýär. Olaryň biri Germaniýa Federatiw Respublikasyna, beýlekisi Fransada öndürilen çilimler bolup, olaryň bahasy 19-20 manada barabar. Sowda nokatlarynyň çilimleriň tiz wagtda satylyp oturýanlygy sebäpli häzirki wagtda döwlete değişli dukanlaryň öňündäki adamlaryň nowaty dowam edýär. Dukanlaryň her biriniň öňünde 40-50 adamy görse bolýar. Düýün çilim 2 tapgyr geldi. 2 gezegine de satylyp oturdy. Nowat ýetmän üçin şuň gaýtadan nowata durdum. Ine sagat öýlen 2 boldy. Ýöne heni de çilim getirmediler. Dip Aşgabatyň döwlete değişli dukanlarynyň biriniň öňünde nowaty duran Mergen aýdýar. Paýtagtyň dukanlarynda satyp çykarylýan çilimiň näme sebäpden gysga wagtyň dowamyna gutarýandygy barada halk köpçüligine resmi taýdan hiç ýyly maglumat berilmeýär. Bu bolsa ilatyň arasynda ýurtda çilimiň satywynyň dowam edip etmejekdigi barada dürli pikirleriň döremegine sebäp bolýar. Türkmenistanyň Sowda we Daşary gatnaşyklar ministrliginiň adynyň efirde agdalmadylygyny soran resmisi Azatlyk radiosyna maglumat berip, ýurda çilimiň getirilendigini, emma onu dukanlara paýlamak işiniň birneme köp wagt talap edýändigini aýtdy. Türkmenistana çilim geldi. Ýöne täze girilen düzgün sebäpli onu dukanlara paýlamak işi birneme köp wagt talap edýär. Ýagny Türkmenistana getirilen ähli çilimiň gutusyna Türkmenistanyň goşmasy tölew narhy baradaky marka elmener.
Şeýle de haýsy dukana näçinji belgili çilimleriň uğradylan nuwarada hem resmi hat düzedilýär. Bu bolsa çilimin gara waglarynyň döremeginiň öňüni almagy kömek eder. Şol sebäpli çilimler dukanlara paýlamak işi odaga çekýär. Diýip türkmen resmisi gurrun berdi. Azatlyk radiosynyň daşawdaky okuyjylarynyň ýazmagyna görä häzirki wagtda bu welaýatyň döwleti değişli dukanlaryna hem çilim getirilipdir. Bize iki döwlet dukanynyň müdürleri çilimin gelenligini, emma onuň satuw narhynyň belli bolmagyny sebäpli satyp bilmeýänliklerini aýtdylar. Şol sebäpli çilimin gelenligini eşitsek de ýöne heni satywa çykarylmady. Şol sebäpli çilimin gelenligini eşitsek de ýöne onuň heni satywa çykarylanyny görmedik. Diýip Daşowudly Dost Mähmet aýdýar. Ýeri gelene ýatlasak, şu ýylyň iýul aýynyň ortalarynda Türkmenistanyň ähli welaýatlarynaky we şäherdir etraplarynaky döwlete değişli dukanlarda çilimiň satywy dolu ýatyrylypdy. Munyň netijesinde çilimiň gara waglarynaky bahasy öňküsinden tas 5 esse gymmatlady. Öň 10-11 manatdan satylýan käbir çilimleriň bahasy 50-55 manada, 35-40 manada durýan çilimleriň bahasy bolsa 80-85 manada çenli ýetdi. Şu ýylyň mart aýynda Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow ýürüýte karary gol çekip, ýurda temäki önümlerini getirmegiň we satmagyň ähli ygtyýarlygyny diňe Söwda we Daşary ykdysady aragatnaşyklar ministrligine berdi. Bu karar kabul edilmeden 3 aý çemesi odal Aşgabatyň hususy elçiligindäki dukanlarynyň tekçilerinden çilimiň satywy aýrylypdy. 2015-nji ýylda bütün dünýä saglyk guramasynyň başlygy Türkmenistanyň dünýäniň iň az çilim çekýän ilatly ýurtdygyny aýdypdy. Aşgabatda geçirilen forum döwründe bu guramanyň başlygy Margaret Chan derňewler Türkmenistanyň ilatynyň diňe 8 göterümniň çilim çekýändigini görkezýär diýdi. Emma ýurtda çilim gyçylygy we onuň gaýtadan satylyp başlanmagy bilen bagly ilat arasyndaky dowullar bu görkezijiniň nä derejede hakykata gawat gelýändigi dogrusynda şüphe döredýär. Azatlyk radiosu bilen Telegram arkaly habarlaşyň. Munyň üçin şu nomerleri ulanyň. Goşmak belgisi 420 773 797 383, goşmak belgisi 420 724 168 983. Eger deslendik bir mesele ýa-da bolup geçýän ýagdaý barada maglumat bermek isleseňiz, Telegram tilsimini indirin we biz bilen habarlaşyň. Telefon nomerlerimiz goşmak belgisi 420 773 797 383, ýene bir nomer goşmak belgisi 420 724 168 983. Azatlyk radiosu siziň şahsiýetiňiziň gizlilikde saklanjagyna kepil ýetýär. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar günneligini men ýogsun Nurwan dowam etdirýär. Belarusyň Maliýe ministrligi Belarusyň açyk aksioner jemgyýetleriniň işi boýunça nowatda hasabatyny çap etdi. Bu barada Günnogor habar saýty maglumat berýär. Täze hasabatda respublikanyň kärhanalarynyň has köp girde alýanlary we ýetki çekýänler kesgitlenýär. 2016-njy ýylyň 1-nji ýarymynyň jemleri boýunça Belgorhimprom açyk aksioner jemgyýeti iň bir ýetki çekýän kärhanalaryň arasynda 4-nji orun alypdyr. Hasanygy Belgorhimprom ýarym ýylda Abbaşanyň 10 milyon dollaryny golay meçhörde ýetki çekipdir. Ma'lum bolýar bu kärhana Türkmenistanyň garlyk dagmagdan baýlaşdyrjy kombinatynyň gurulşyny proýektirledi we alyp barýar. Türkmenistan şu ýylyň martyny bu kombinatyň gün bir ýyldan ulanylmaga berilip, ýylly 1,4 milyon tonna kal dökünlerini öňürjegini aýdypdy. Belarusyň iň bir ýetki çekýän aksioner jemgyýetleriniň başyny çekýän Maz, Minsk awtomobil zawody hem Türkmenistanyň öňden gelýän hyzmatdaşy bolup durýar. Bu zawodyň 2016-njy ýylyň 1-nji ýarymyna arasy ýetkisi 30 milyon Amerikan dollarynyň gowrak diýilip hasaplanýar. Halkara bazarını bäsleşige okuyup bullugyny ýetirmek derarly ýapylmagyň öň ýanyna duranlygyna garamazdan Maz bir näçe ýyl mundan Türkmenistanyň hökümeti bilen ýylly 2000 sany ýük awtologyny we ow hojuluk tehnikasyny iýermek boýunça uzak möhletli şertnama baglaşdy diýip Günnogor habar saýty ýazýar. Belgorhimprom Türkmenistanyň Lewap welaýatyny gurýan 1 milliard dollarlyk kombinatynda dolanyp gelsek, goloýdanyň işe giridilmeginiň ýene gijikmeginiň ahmarlygy belli boldy.
Hasanygy Belarus tarapy Aşgabaty garlykdaky dagmagdan waýlaşdyrjy kombinatyn guruluşy boýunça boyun alan maliýe borçlaryny ýerine ýetirmelikde günäledi. Regnum habar gurulugynyň 27 sentýarda beren maglumatyna görä, Belarusyň Respublika Geňeşiniň başlygy Mikhail Myasnikoviç Türkmenistanyň ilçisi Nazarguly Şaguliýew çagyryp Aşgabatyň garlykdaky kombinatyn guruluşynyň wagtyna tamamlanmak üçin zerur çäreler görmeligini aýtdy. Belarus resmiýetiniň tasdiklamagyna görä, bir ýerde maliýe meselesinden başga Belarus guruluşçylaryna päsgelçilik döredýän subyektiw häsiýetli problemalar hem bar. Emma resmi Aşgabat problemany Belarus tarapyndan görýär. Daşary işler ministrliginiň 30 sentýardaky beýanatyna görä, Türkmenistan Belarusyň premier ministriniň ornwatary Anatoly Kalininiň ýolbaşçylygyndaky delegasiýanyň öňünde guruluşyň gijikmegi, $1 milyon enjamyň getirilmezligi, kombinatın Türkmen işçilerine berilmeli aylıklaryň tölenmezligi we beýleklerle bagly anyk faktlar goýupdyr. Bundan öňe Türkmenistan Türk guruluşyk firmalarynyň onlarça bilen iş we töleg dagwalaryna uçurapdy we bu dagwalar halkara arbitraj sudlaryna hem baryp ýetipdi. Azatlygyň e-mail adresi metbugat e-mail belgisi gmail.com. Bize ýazyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiňiz dogly gizlilikde saklanır. Metbugat e-mail belgisi gmail.com. Gepleýär Azatlyk Radiosu habarlar günlük gepleşigimizi dowam etdirýäs. Türkmenistanyň habarçymyz Soltan Açylowa Daşowudyň görewli trawynyň magtumly daýhan birleşigindäki suw problemalary barada yerli ýaşaýjy bilen söhbetdeşýärler. Türkmenistanyň ähli ýerlerinde şu suw gurallaryna hasaplaýjy gurallar oturtmak barada görkezme berildi. Owalaryňyzda suw gurallaryny hasaplaýjy gurallar oturdyldymy? Ýok, oýlanok. Evet. Şu krantlaryň suw şor da şu tarapda. O zaman maşinler aýlaýar, şondan alyp galýar. Ağasymyz howa. Maşin aýlaýar, şu baçamy ýola çykaryp goýup, tebe tuğlar şor. Yerliginde krant barmy? Bar. Hiç bulanakda şon. Näme üçin şor suw berilýär halka? Şonuň bilen ilat köpçüligi gyzyklanmaýarmy? Ýok, gyzyklanmandyrnakda şonu. Şu suw üstümde aýlansa, şonu öýdmem gyzykmyş şonu dogrusa. Kalgoz yerlerinde oba yerlerinde bamyada şäher yerlerinde mi grant diýerler? Ýa, şäher yerlerinde, o yerlerde öýdüm hakdyrýa şeýle pul berip. O yerden öýdüm hakdyrýa şu kranlary. O ýöne şäher yerlerde bar, o ýany suwam goýup. Şäher yerinde suwlar goýup. Krandan akýan suw. Şäherde mi? O şäherde bidiýal satynal beçenaklar olur. Siz şol kakdyran krallaryňyz şor çykýar. O şu kakdyran kra öýdüm hakdyrýa yerlem sormak üçin şor çykýar. Hökümet tarapyndan hiç zat ýok. Çekilen kran ýok. Näçe obaňyz ulaba mysal üçin näçe hojalyk bar? Obamyzdan 200-den ora hojalyk bar. Şonu oba ýaşaýjylar bir haýysnama bilen daýhan birleşiginiň başlyklary, hekimliklerine ýüzlenen ok mana şu şäherde tüýjü tuğlar bar we şolar ýaly tüýjü tuğly krallary bize çekip berin diýip şundan haýysnamada edilen ok. Ýok, edilen ok. Şu tuğumuz ýapdan akdyran suw öýdüm aýlanan tuğlar alan taşan gyzykmydymyz dogrusa. O gyzygam ýok şoňa. Enne satyn alýan tuğlaryňyza ýa-ni aýlak getirilýän tuğlara nähilek töleýäňiz gymmatmy oňşarlyk bar? Oňşarlyk bar, 1 manat da 20 litrini 1 manat berýär. O el yeterli. O gynanamlak äkelip goýup durlar ahry. Ýygy-ýygydan goýulýarmy şu täze tuýjaňyzmy? O täze tuýjat günje gelip durlar. Şol satýarlar nähilek adamlar şonu döwlet tarapyndan getirilip satylýan maşinlerdämi nähilek gapda getirýärler size? Şola maşinaly döwlet tarapyndan bilemler ony. Ulu maşindämi? Ulu maşin. Tuğ çekýän. Ulu maşinde tuğ çekýän maşinlerden alyp galýar. Döwlet tarapyndan däl hojalyklar şeýle neme diýerler-de özleri. Elbetde dokumentleşdirindir da bolmasa satyrýarlar mene. Mysal üçin näçe sarp etdiňiz? Bir gece gündüzde bir sutkada diýilýär. Bir gece gündüzde mysal üçin maşgala näçe suw sarp etdiňiz? Mene şuna haraýmak üçin öýd krandan ulanýan. Diňe çaýy bir baça alsam ma bir epde bolýar. Diňe çaý bir baça alsam 20 litr ma bir epde bolýar. Ýaplardan gelýän suwlar diýdiňiz. Ýaplarda hemişe suw bolýarmy? Bolýar. Ulu arna bara. Bolýar. Şondan mellek ýakyp bolýarmy ýa içibem bolýarmy şonu? İçibem bolýar. Mellegim ýakyp içibem gowy suw.
Kaçı arkalı sulardan qowy şordan. Ýalyňky. O ýabyň qowy. Onu tagapdardan satyn alýan. Onu da arata tuwa şu tatnaly. Alýarlar var, almyllar var, hemme dalana ne. Şonu içiller alýar, aslında böwrek işletmede, zat işletmede şondan alýarlar. Arata tuwadan hemmeler içana. Adatlygy isleýän wagtyňyz isleýän ýeriňizde dinlemek isleýärsiňizmi? Munuň üçin SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosyny tapyň we ýazylaň. Adatlyň maglumatlaryny ilkinji bolup dinleň. Play Store'dan ýa-da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirmeýi ýatdan çykarmaň. Adatlygy SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Adatlyk radiosyny dinleýärsiňiz. Eferde habarlar gündeligi. Demirgazyk Awganystanyň Faryab welaýatynda hem dartgyllyk dowam edýär. Welaýatyň etraplarynyň hemmesinde dinýäli jeňçiler ýerleşipdir. Meýmene şäherinde de jeňçilerin howpa bandyrýanyny welaýat geňeşiniň deputatlary aýdýar. Faryabda barýan ýagdaýlar bilen bagly ýerli geňeşiň sekretary deputat Ak Muhammed Nuri bilen geçirilen söhbetdeşligi siziň dikkatiňize hödürlýär. Birinciden salam takdim ediyorum hem radyo dinleyicilere. Bilişiniz yani Faryab vilayetinde de devlet muhalifleri hemişe talaş ediyor. Bizim şu emniyetimizi berhem ursavu, merdemi hemişe teşvişten saklasa. Şu hedefleri bilen hemişe bunların planları var. Faryab vilayetinde 14 uluswarlyk var. Şu 14 uluswarlygyň kardeşlerimiň ýaşaýan Bilçirag diýeli, Almaro, Gaysar diýeli, ya Hoca Sebzepoş, Döwletabad, Şerentegap mana şu howpsuzlyk öränem nigeran eden. Olar milletin adresinden milletin sesini eşitdirmek üçin şöyle seslendiler. Faryab vilayeti emniyet gowdal. Döwletabad etrafında yerli Türkmen ýaraglarynyň komandiry hem öldürilipdir. Annamrat komandan diyor merhum Oraz abidiň dogany bolmaly. Ol şol jengel Antkoy Döwletabad ortasynda bir jengel bolmaly da şol jengeliň mesirde ýoluny gaýtarýarlar. Onuň özi giýişrak hareket eden eken namaz digerden soň. Yani o wagtlara hiçem emin dal giýdi tarapdan hiç kimem bir ihsas rahatlyk eden ýok. O yerden asuda bir geçip bilse hemişe nigeran halymyzdan düşmen çykarmy kaçmazmy şöyle ýagdaýlara hemişe muwajy. Özi ýaragleken şol ýanynda sürücüsü var eken, gitýorsaň ýolda komandany bize gurrunly berdi. Üstüne zulüm bolany, şöyle bir najawan merdana katyl bolan. Türkmenistandan iýerilýän elektrik tuğun liniýasyna sütünlerine de günde ziyan ýetirip durdy jeňçiler. Bu zat emniyeti güýçlerimiz hemmesi bir agzybirlik bilen Antkoydan Faryab welaýatynyň umum il bahbidi üçin talaş etmesi juda hem zerur. Eger biziň emniyeti güýçlerimiz şöyle bir fikri nazar almasa onda merdim perişan. Gunduzy misal berýärler. Gunduzda merdimiň halaty näme şekilde bolsa Faryab welaýatynda da şolady göz öňüne tutýarlar. Bark diýenimizde ýaşa elektriki Antkoydan Faryaba geçiyor, Meýmene merkezine geçiyor. Döwlet muhalifleri barky kesiyorlar. Yani ýaktylyk o tarafta kesilýär. Faryab halkynyň gynanjyna sebäp bolýarlar. Onuň öňüni almasy üçin tedabir alınan ýerden fursatdan faydalanyp, giýjelerden faydalanyp bular şöyle yaramaz amallara el urup merdimiň gynanmasyna sebäp bolup bilýärler. Faryab welaýatynyň 9 etrafy Türkmenistan bilen serhetleşýär. Türkmenowgan serhetinde de jeňçiler ýerleşipdir diýen maglumat bar. Muhalifin başar döwlet bilen işi ýok. Şu içeridäki döwleti şahslar bilen işi var. Döwletiň adamlary bilen, yani daşary ýurt bilen hiç bularyň garşylygy ýa bular bilen urşaly ýa başga bir yaramaz hedeflerimizi hem saýamyda ýetişdireldi diýen men fikrimçe bularda ýok. Her iş bolýar, dahyly welaýatda bolýar. Ötenimiziň öz içinde bolýan aladalar hemmesi. Türkmenowgan serhatlarynda şu emniyeti güýçlerimiz var. Şu serhat ýakasynda mesul bolan emniyeti güýçler var. Olar fikir edem ýok. Olara ruhsat bersek o ýere bar fena alsa başgalaradan zararny ýetişdirse. Meniň bildigimçe mana bu Antkoyň Akyny diýen şäherçesi bar. Şu ýerde uludan tedabir tutulan we başga hem döwletiň her ýerde postalary bar, serhat ýakalary elhamdülillah gowy, yani bu Awganystan we Türkmenistan ortalygynda hiç böyle bir teşwis ýok. İki döwletiň ortasynda bazı gepler tuzursa. Gepleşigi taýinlap azatlyga ýetiren Kabuldan Şaýmerdan uly Murady. Azatlyk radiosu özüniň azathabar.com web saytynda Türkmenistandaky we halkara arenasyndaky soňky möhüm wakalar we meseleleri barada ýygyderli, gyzykly we ýerlikli maglumatlary, multimedia faýllaryny, türkmenistanlylaryň durmuşy bilen bagly foto serileri ýerleşdirýär.
Eýsem adathabar.com Türkmenistan'da petiklan hirin. Türkmenistanlara oňa girip bilen oňa. Türkmenistan'daky dinleýijilerimiz iPhone 3 proxy sistemi arkaly adathabar.com saýtyna hiç ýyl bökdünsiz girip, onuň hyzmatlaryndan dogry peýdalanyp bilerler. iPhone 3 onu näde bulanmaly, onu nerden satyn almaly? Ol dinleýijilerimiz we okuýjylarymyz üçin dogrulygyna muhit bir programmadyr. Onuň ulanyş faýlyny almak üçin Adat Habar e-mail belgisi derwede.net salgysyny. Ýene bir ede gaýtalaýaryn Adat Habar e-mail belgisi derwede.net salgysyny öz mailyňyzdan islendik mazmununa hat ýollaň. Adat Habar e-mail belgisi derwede.net salgysyna hat ýollamaly. Hawa ýolladyk, soň näme? 1-2 minutdan soň size awtomatik görnüşde bir hat geler. Hawa iPhone Responder diýen ulanjydan bir hat geldi. Emma ol ýerde hiç hil faýl ýok. Bir topar daşary ýurt diller bar. Şol ýerde türkmençe diýen setiriň üstüne basyň. Türkmençe bassym. Ýene de bir topar hat çykdy. Indi näme etmeli? Egerde üns berseňiz, siziň öňüňizde peýda bolan tekstde iPhone 3-i nädip alyp bilerin diýen setir bardyr. Şoňa basyň. iPhone 3-i nädip alyp bilerin. Hawa bastym. Indi näme? Indi bolsa ilkinji setirde peýda bolan Windows XP Vista 7 diýen ýazga basyň. Size ulanyş faýly kompýuteriňize ýüklemek hödür ediler. Windows XP Vista 7 diýen setire bassym. Hawa täze bir aýna açyldy. Hödür edilen faýly kompýuterime ýüklemelimi? Owa kompýuteriňiziň islendik ýerine ýükle. iPhone 3.exe atly faýl peýda boldy. Owa indi şol faýlyň üstüne bassaňyz, Adat Radiosynyň sahypasyna hiç ýyl bökdünsiz girip bilersiňiz. Egerde goşmaça soraglaryňyz bar bolsa, biziň hat e-mail belgisi adatradio.org adresimize ýazyp bilersiňiz. Gaderly dinleyijiler, şunuň bilen habarlar günnelik gepleşigimizi geçirip oturýas. Saatlar kesmeden soň programmamyzy gaýtadan ýazgyda dinläp bilersiňiz. Adatlyk radiosynyň tolkunlarynyň aýrylmagyň.